El çarpan indi mähribanlar sahnalara gidip ugrady. El çarpýan mähribanlar. Elbetde, elbetde Atajan. Indi şu gün indi toýuň basa-basa şeýlemi? Indi öýlenenden soň maşgalada hökmany suratda bir dawa bolýar. Erkek akyllymy ýa aýal akylly? Gelnejeler, erkek akyllymy ýa aýal akylly? Elbetde aýallar üçin aýal akylly, erkekler üçin hem erkek akyllydyr, şeýlemi? Häzir şony Ýagşy sen gürläýin iş tapar. Häzir biz şony anyklaýas. Häzir bize bir agamyz bilen bir gelnejemiz gerek. Mümkin bolsa bize kömek etseňiz biz sizden çäksiz hoşal. Bize bir zenan maşgala hem-de bize ýene-de erkek adam gerek. Kim bar? Aşak düşüp özüň saýlaýyn. Hawa saýlaýsana. Indi iň akylly agalarymyzdan birimiz. Ýagşyň baran adamyň ýanyna mähribanlar çykma hökman suratda elem çarparsyňyz hemmäňiz. Bäşim şu wagt zordan ýaýdanyp dur bir gyra çekilip. Hany bärde indi zenan Bir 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 üç dört bir üç dört. Apa işte bize köp zady Bäşimden Ýazmyratdan atam senden köp zady ýöne Ýazmyratjan nirede Ýazmyrat? Ýazmyrat. Hyzmatda onda Bäşim alyp gel agam gel. Bäşim el çarpalyň mähribanlar hemmäňiz. Indi bir gelneşemiz. Ýaş Zenan maşgala, zenan maşgala barmy? 100 dollar sowgadyňyz bar. 100 dollar. Gel gel. Gel gel. Ýöre ýöre. Aýa bir gyýma. Gelnejeler 100 dollar sowgadyňyz bar. Kim çyk 100 dollar göni çykdyňyz Bäşim jübünden alýar. Matematikadan sorag beremizok arkaýyn bol gelneje. Barmy? Barmy? Aýjahan joralaň birini ugrat. Gel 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 gel. Ugrat birini. Çykmak alalyň. El çarpalyň mähribanlar. Indi mähribanlar size ýüzlenesim gelýär. Agalar, şu ähli erkek adamlaryň adyndan Bäşimi kabul edýär. Ylalaşýaňyzmy iň akylly oglana biri diýip. Ýa kabul edýäňizmi? Siziň adyňyzdan çykyp dur şu wagt. Indi gelnejelerimiz gyz gelinlerimiziň adyndan mähriban gelnejemiz razymy? 100 dollar bölüşse? Şunça gelejelerimiz bar welin hiç hili ses çykanok. Razymy? Hemmäňiziň adyndan şu gelnejemiz çykyş edýär. Onda sizi toý sahnasyna çagyrýas gel gelneje. Geliň, hemme kişi görer ýaly. Hany? Süýş görseň. Hawa. Gelnejeme nädip mündürmeli indi? Indi häzir ýörite soraglarymyz bar. Şondan soň arkaýyn Atajan. Şondan soň sen arkaýyn öýde, äý men akyllydyryn diýip bilýänsiň. Indi ilki bilen zenanymyza sorag. Ber, gelneje. Zenanymyza sorag men berýän. Senem ýagşy ýigidlere. Ilkinji soragymyz zenanymyza. Taýynmy gelneje? Gowy pikirlen. Mekdepde okansyň-a. Ähli gelin-gyzlarymyzam kömek edip bilýär. Hawa, arkaýyn aýdybilýäňiz. Ilkinji jahan urşy haçan başlady? Ol ikinji jahan urşy bilmediňiz gelneje? Gelneje, ilkinji jahan urşy, gowşut pikirlen. Kömek edip bilýäňiz, kim kömek edip bilýär? Näçe? Ýok, elbetde bilmediňiz. Bilmediňiz. Bilmedi. Ene maşgalamyz bilmedi. Indi agalara sorag. Agamjan, saňa sorag, Kral biraz. Ilkinji soragymyz. Şu reňk näme reňk? Ak. Çapyk salýar agalar. Ben çapyk salýar. Ýigidimiz bilip dur, ýigidimiz bilip dur, bolýar. Bir nol, bir nol ýigidimiz. Erkek akylly bolup barýar şu wagt. Indi, Indi gelnejeler kömek edip bilýäňiz goşulyşyp. Indi ikinji soragymyz zenan maşgalamyza. Ilkinji jahan urşuna näçe adam gatnaşdy? Bileňzokmy? O nähili bileňzok? Kömek edip bilýäňiz arkaýyn, arkaýyn kömek edip bilýäňiz gelnejeler. Ýene-de bilmediňiz. Indi bir sorag, Bäşim saňa sorag. Şu gün aýyň näçesi? Näçesi? Çapyk salýan mähribanlar. Aýyň näçesi bilip dur. Aýyň näçesi? Berekella, berekella. Ýa, ýa, zal pomyş bar. Ýörüň, zal pomyş bar. Siz gerek bolsa birine jaňam edip bilýäňiz. Hawa. Pidesýat na pidesýadam bar. Hawa, arkaýyn edilýär. Geçiň bolýar. Indi üçünji soragymyzy ýeňilleşdirelim. Ýagşy, näme-de bolsa zenanlarymyzdyr. Elbetde, üçünji soragymyz. Ilkinji jahan urşuna gatnaşan adamlaryň atlaryny sanap ber. Aňsatjak. Ýene bilmediňizmi? Ýene-de bilmedi. Indi saňa sorag, teklip kynlaşdyrýan. Adyň näme? Çapar! Erkek, erkek! Öz adyny bildi. Erkek hem ýerde-de erkekdir. gelneje. Ýüzüňiz ak bolsun, çapak çalalyň biziň artistlerimize. Elbetde, indi birnäçe bildirişlerimiz bar ýagşy ikimiziň. Elbetde birlenji bildirişimiz şu günki dabarada sagat on bire çenli wagtyňyz bar. Sagat on bire çenli wagtyňyz bar. Hawa. Kimde kim şu dabarada aýt ýagşy. Mähribanlar häzir dabaranyň dowamynda aýdamyş. Aýt aýt aýt. Onun üçin aýdaý. Näme? Onun üçin aýdaý. O sekret bolup galsyn. Onun üçin aýdaý. Ädi. Onda onda gezegi geçirýäs. Ýöne konkursdan daşlaşmaly däl. Haçan biz çykamyzda hökmany suratda diňe konkursdyr. Onda näme? Mähriban myhmanlar ajaýyp gülki agşamyny, toý agşamyny, bagt agşamyny dowam edýäs biraz.